Assalamu alaykum mehriban tomoşaçlar. Buňam 2020-nji ýylyň dekabr aýynyň 31-i täzilede ýetip geldik. Ilki bilen gutlaglary men Aýaz babadan har pamykdan dinlemekçi. Assalamu alaykum mehriban adamlar. Men sizi hemmeňizi ýetip gelen täzil bayramyňyz bilen süýsüregimden gutlaýan. Täziller, yrskal döwlet hemmeňize şimli bolsun. Salam mehriban tamaşaçylar. Siziň ähliňizi täze ýyl bayramçylygyny bilen gutlaýar. 2026-njy ýyl düşümli ýyllaryň biri bolsun. Menem şularyň aýdalyna goşulýan, näme biz şeýle azap döwürde ýaşadýan türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadaly Gahryman Serdarmyň amjallary ta bolsun goý dünýäniň iň bir asuda ýurdu bolan Türkmenistan diýarynda diňe toý bolsun, şatlyk bolsun. Bu ýylam bir gowy ýyllaryň biri bolup geçdi. Toý bayramlara köpsine şaýat boldyk. Indiki ýylam ýani 2026-njy ýylymyzam her bir ozakda bir toýly günleriň, şatlyk günleriň köp bolmagyny beýik bir bardan dileg edýär. Şeýlelikde de surprizle başlaýar. Ýani has takygy edil häzirki wagtda daşary ýurtda zähmet çekýän Gurban Muradyň adyndan maşgalatyny täzil bayram bilen gutlap barýar. Onda şol odan fursatlaram elbetden berdandan production edýär. Onda ýola düşeli ýene urgada gutlaýar 2026-njy ýyl ýani täzilimiz Garasyz wagt bir tarap Türkmenistan Bedew watly At Muradyň mekany ýyly hemmäňde bak getirsin. Janyňyz sag bolsun. Firmada ilki bilen salamu alaykum täziliniz gutly bolsun. Gelneje şu öýüňizde toý diýip geleli. Bizem daşary ýurtda zähmet çekýän ogluňyz Gurban Muratjanyň adyndan gutlap geldik bayramyňyzy. Bu ýylam bir gowy ýyllaryň biri boldy. Näme indiki nesip bolsa 2026-da Gurban Muratjanyň durmuş toýunda şeýdi oturmak, üýşüp şatlanmak hemmämize nesip etsin. Ne 100 Amerikan dollara alýan eliňe 20 da taňa şokolady bolsa. Ne bulan tüýjülük tor. Ana ortaga ana şunu. Al. Atamlar kuwatlara geldi. Gel sana. Ine şunu ber şunu. Ana. 26 düşümli ýyl bolsun. Artgaly bereketli bolsun. Hemmeň öýüne şoýlarak uşmanyň bolup bersin. Tamam. Gatnaşyp bolmasyn. Gurban Murat sağ ol, taňar ýylkyny syýlap, ýeten hyzmatyňa Allahdan aýsyn. Taňa malga geden ýeriňne boluy ýaxşy bolum. Täzilde düşümli bolsun. Taçaň bereket artsyn. Gurban Murat sağ ol. Öňe gelip otýar. Hemme täzilde düşümli bolsun. 2026 düşümli ýyl bolsun. Täze ýyllaryň Gurban Murat. Janyň sag indiki ýyl gelin alma toýlaryna şeýde oturmak nesip etsin daýym. Elmedama gulu oýnak gelmek. Eneň ataňa uzak ýaş dilýär. 26-njy ýyl nesip bolsa. Sag bolun. Salam menem şeýle täze ýylyňyz bilen gutlaýan, gutly düşümli ýyl bolsun. Indiki ýyllara da daýy etdirsin. Täze ýylyňyz gutly bolsun.